Degişme ne durmuşun öldür diye. Şoň üçin ýene bir goşy menähli can köýerlerime menden sowgat bolsun. Pulun manalogy. Men pul. Tawa men pul ýa adamlar. Bir azajyk öwüne şu pille hakymmadyr. Hini de hakyň ýok diýen bolmanly, bolmadym, dogurda walla. Men pul, tawa men pul ýa adamlar. Şu döreden özüňiz, ýasan özüňiz, meniň arkam bilen biregi örtänem özüňiz, kötäni özüňiz. Men pul, tawa men pul ýa adamlar. Özümem hemmede el yeter gerek. Erkeklere gerek, keypi çağırlığa, hatta ayarlara beş yeter gerek. Yöne erkeklerden ayarlar oňat. Olar gadyrmy gowul ýalar. Erkekler şerapdan hemen fırsatı kelleleri kılıp soğur ýalar. Bireminin gerekmejek kişiyim ýok. Bireminin gerekmejek wagtym ýok. Söwdegarlyň ellerine oýnaýan. Kusytlyň eline bolup wagtym ýok. O pulu elimizde oynayasyp, öwünýärler men toplan adamlar, hawary ýok. Men olar oynayan. Düşünün siz, tehey işi gaýdarlar.